Sowet Soýuzynyň soňky ýol başçysy Mihail Gorbaçow 91 ýaşda aradan çykdy diýip Rus media serişdeleri habar berýär. Ol 30 awgustda giýişlik agyr we udaga çeken keselden soň aradan çykdy diýip media serişdeleri Moskwanyň merkezi klinik hastakanasyny sitirleýär. TASS habar agentligi maşgala wesiýetinden habarly bir çeşmeýäniň sözlerine salgylanyp Gorbaçowyň 1999-njy ýylda aradan çykan aýaly Raisanyň ýanyna Moskwanyň Novodevichy gonomçylygyna jaýlanjakdygyny habar berdi. Sowet Soýuzynyň soňky prezidenti Mihail Gorbaçow 1985-nji ýylda Kommunistik partiýanyň hemde Sowetlaryň başyna geçdi. Şondan soň 6 ýyl demir perdäniň çöküşüne, Germaniýanyň birleşmegine we Sowet Soýuzynyň dargymagyna şahyat boldy. Sowet Soýuzynyň dargymagyny şol wagt KGB ofiseri bolan häzirki Rus prezidenti Vladimir Putin asyryň eň uly geosiýasy betbagyçylygy atlandyryp gelýär. Mihail Gorbaçow Sowet Soýuzyny jany saklamak tagallarynyň çäklerini aýdymlyk we üýtgedip gurma döwrüne ýol açdy. SSR-iň lideri Gorbaçow bir döwür Sowet Soýuzynyň düzümine bolan Türkmenistany, türkmen halkynyň arasyna nähili atlanýar. Azatlyk radiosy bu sora boýunça ýazyjy we synçy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşlik geçirdi. Mihail Gorbaçowyň aradan çykmagy uly bir taryhy döwrüň, bir üýtgeçlik bolan döwrüň jemi hökmünde taryhy girer diýip pikir edýän. Sebäbi taryhda Gorbaçowyň orny ören aýratyn boldy. Şoň bilen birlikde türkmen halkynyň arasynda da, Türkmenistanda da Gorbaçow bolan garaýşlar dürlüdi. Şol döwürde ýurt ykdysady taýdan çökdi, ýagny imäge çörek ağırlık etdi, et, beýleki önümler gitti diýen ýaly ýagdaý agyrdy. Şoň bilen birlikde Uganistanyna Sowet goşuny uruş alyp barýardy. Gorbaçowyň ilkinji iň oňat eden işleriniň biri şol ýerden goşun çykarmagy başardy. Uganistanyň türkmen oglanlary, umumyň Merkezi Aziýanyň esgerleri ölüp gelýärdir. Ine şol beladan Gorbaçow halas etdi. Onuň ýerininden ol bire perestroýka ýagny aýdyňlyk döwrüni berdi. Büde garaşylmadyk bir ýagdaýdy. Ine şoň ýeriniň SSR-iň dargaýanlygyny yglan etdi. Şol waka, şol ýagdaý Türkmen halkynyň bir aýratyn bagtly pursady diýip hasap edýän. Sebäbi Türkmenistan öz garaşsyzlygyny gazandy, öz döwletini gurup bildi. Şu ýerde bir möhüm zady aýtmak gerek. Şondan öň kommunistler döwründe Türkmenistan öz başlyk respublika bolup biler, öz başlyk döwlet bolar diýen adam ýokdy. Şeýle pikir etmäge adamlarda mümkinçilik ýokdy. Ine şol uly pikiri, şol uly ideýany Gorbaçow biziň aramyza getirdi. Ol taryhda ägirt bir uly öwürüş fursatyny döredip bilen şahsiýet boldy. Bir yerde beýleki bir bellemeli mesele var. Olam Gorbaçowyň SSR-e ýolbaşçylyk eden döwrüniň ören şäkli bolanyny aýtmak gerek. Ol SSR-e ören gyska wagtda ýolbaşçylyk etdi. Şoň bilen birlikde şol döwürde SSR-e aýdyňlyk getirdi. Şol aýdyňlyk adamlaryň aňyna, garaşsyzlyga, erkinlige bolan penjereni açdy. Adamlar öz pikirlerini aýdyp bildiler, garaýşyny aýdyp bildiler. Egerde meniň pikirimçe şol aýdyňlyk birneme uzak dowam eden bolsady, has şuňrak durmuşa aralaşan bolsady, ol biziň jemgyýetimiz üçin ören peýdal bolardy. Gynansam ol gaty gyska wagtlyk dowam etdi. Ýönümiňe garamazdan soňky erkinlik, soňky demokratik hereketler, her bir grajdaniynyň öz pikirini aýtmak hukugy şol aýdyňlyk esasyna emele geldi. Ol sunwaty da, edebiýaty da, iň esasy da jemgyýetçilik durmuşyna ören ýeti täsir etdi. Eger şol aýdyňlyk bolmasa, belki de SSR dargap bilmezdi, belki de soňky özgörüşlikleriň bolmagy üçin köp wagt gerek bolardy, kynçylyk çekmeli bolardyk biz. Ine şol aýdyňlyk bize demokratik durmuşyň, adamzadyň ýaşaýyş şertleriniň nähili bolmalydygy barada pikir ýöretmäge, oýlanmaga şert döretdi.